Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzellikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani'niň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşiň başynda goňşy döwletiň başlygy milli liderimiz Kakasy Melikguly Berdimuhammedowyň bir wagt aradan çykma wirarly ýene bir gedek çuňur gynanç bildirdi. Hemde Awgan halkynyň adyndan medet berji we ýürekden duýgudaşlyk sözlerini aýtdy. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Muhammed Ashraf Ghana gynançy hemde duýgudaşlyk sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, dostlugynyk we hoşniýetli goňşuluk, birege hormat goýmak, hemde golluk bermek ýolgalaryny esaslanýan Türkmen Awgan gatnaşyklarynyň netijeli häýatini nykdy. Söhbetleşiň dowamyny Türkmenistanyň we Awganystanyň başdanlary iki taraplyň hemde köp taraplyň görnüşdi. Awraýly halkara guramalaryň çäklerini üstünlikli ösürilýän däp bolan dostlukly döwletlere gatnaşyklary ýokary baha berdiler. Belenşiýaly bilen goňşy döwletlerimiz ykdysadyýatyň dürli ugurlaryny netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Energetika, ulaw we argatnaşyk möhüm ulgamlarda däp bolan bilelikdäki tatlamalary durmuşa geçirmäge gatnaşýarlar. Bu giňerimli düzümleýin tatlamalaryň amala aşyrmagy diňe bir iki ýurdun we halkyň bähwitlerine laýyk gelmek bilen şäklenmän. Esem tutuş sebäpden durmuş ykdysadyň okgunly ösmegine ýardam etmeliler. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani özara gatnaşyklaryň geljek ugurlary bardy pikir alşyp, fewda ykdysady gatnaşyklary mundan beýlegim ösdürmek hemde uzak möhletliğin esasy, täze bilelikdäki tatlamalar durmuşa geçirmek üçin ulu mümkinçilikleriň bardygyny berlediler. Türkmen Awgan gatnaşyklaryny insanperwer uguruna da aýratyn ünsürliýär. Şunun bilen malykdy, Türkmen halkynyň dogonluk Awgan halkynyň agdyr, parahat bu awadan durmuşda ýaşamagynyň tarapdardygy aýratyn nykdaly. Türkmenistan Awganystanyň durmuş ykdysady we medeni taýdan galkynmagyna ýakyndan gollaw bermek bilen bu özara gollaw bermek däwini mundan beýlegim dowam etmegi gözüňe tutýar. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani iki döwletiň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň geljekde de ýakly ugurlar boýunça putulandyryljakdygyny hemde ösdüriljekdigini, täze many mazmuny bilen baýlaşdyryljakdygyny ynam bildirip, birek we iki ýurdun dogonluk halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şuwun hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onuň dowamyny vice-premierleriň gözegçilik edýän ulgamlaryny alınıp barylýan işleriň netijeleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede döwlet turmuşyny değişdi başga bir näçe meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, vice-premierler Mehmedowany, Gelin Ýadowy we Durduliýewi güni video aragatnaşyga çağırdy. Döwlet başlarymyz iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, şu günlere ýurdumyzyň ähli künjeklaryny Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli giň möçürli taýýarlyk işleriniň alınıp barylýanyny we şany senleriň hormatyna medeni köpçülikliň çäreleriň iýdigderli gurulýanyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier gözegçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, hyzgysanyna Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen çäreleri barada hatabat berdi. Belenşiýaly tasdiklanan meýilnama laýyklykda Aziýanyň merjen şäher gadaplanýan paýtagtymyzyň 140 ýyllyk münasibetli dürli bäsleşikler, sergiler, sanly ulgam arkaly halkara çäreleri, maslahatlar geçirilýär. Metbuat serişlerine, teleradio elimlerde, internet saytlarına, Aşgabat şäherini wasp edýän video görnüşler, makalalar, fotosuratlar ýerleşdirilýär. Şeýlekem olary daşary ýurtlaryň köpçülikliň habar beriş serişlerine ýaymak boýunça degişi işler alınıp barylýar. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, bu ulgamyň düzümlerini işgärler seçip almagy we olaryň hünär taýdan taýýarlanmagyna möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda şanly senlere tarihi asırlaryň jümmüşine uzap gidýän döwletimiziň we medeniýetimiziň ösüşine başlanýan döwrewap gepleşikler we makalalar taýýarlanmalylar. Baýgasy pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklarymyzy, halkymyzyň dünýä nüsgoluk ýaxşy desturlaryny gorap taklamak, almy taýdan öwrenmek we giňden wagt etmek boýunça alınıp barýan işler toplumlaryň häýaty eý bolmalylar diýip hormatly prezidentimiz bellädi.
hemde ýurdumyň gadanýan üstünliklerini, tiýagatçylyk mümkinçiliklerini giňden açyp görkezmegiň, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmegiň zerurdygyna ünsçekdi. Döwlet başçylarymyň belleşýäli Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan ýylyna 140 ýyllyga bellenilýän Aşgabatyň gadymy döwürden häzirki güneçe ýeten derejesi barada giňişdeýin maglumatlar berýän makalalar we gepleşikler taýýarlanmalylar. Aşgabatyň Guinness'in rekordlar kitabyna 11 gedek girdenligi hemmämizi buýsandyrýar. Şunun bilen baglykda halkara çäreleriniň geçirilýän merkezi hökümine karar edilen Aşgabatyň ekologiýa derejesine möhüm orun berilmeliler. Şeýlekem Aşgabat barada döredilen goşgulary, aýdymlary dünýäniň dürli dillerine neşr etmek boýunça degişi işler geçirilmeliler diýip döwlet başçylaryny bellädi. Bu bagatda vice-premieri birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin ýazyp, häzirki döwürde gödökçi edýän düzümlerine alınıp balýan işleriň ýagdaýy Hyzwatanyna 2020-2021 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli soňky dabarasyny guramaçykly geçirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giňmeçili taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli bu sene münasibetli meýilleşdirilýän bayramçyk dabaralary, umum bilim berýän mektepleriň bagtyar uçurumlarynyň durmuşyň ak ýollaryna bolan anamlyk adamlarynyň aýdyň tenasyna gürler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň bilim edaralaryna ýürüyen jogapkärlik döwrüň başlanýanlygyny, okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen geçirilýän soňky dabaralarynyň guramaçyk derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Uralyan çäherelerde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň geten derejesi, üsüp gelýän ýaş nesilleriň bagtyarlygy öz beýany tapmalylar. Şeýlekem döwlet başçylarymyz soňky dabaralarynyň 140 ýyllyga bellenilýän Akşähermez Aşgabatyň nurany günnüzlerini, älim oşa röwüşgünli akşamlaryny wasp edýän çähereleri, ýaşlaryň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan ýatda galyjy taryhy ähmiýetli wakalara baý bolmalygyny aýtdy. Şundukda şäheriň 140 ýyllygy bilen utgoşukly bellenilýän dabaralar paýtagtymyzyň ähli günjegini gurşap almalydyr. Munyň üçin bolsa bayramçyk maksatnamasynyň taýýarlanmagyna hemme taraply inisiýasiýa çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi we vice-premierler Durduliýewa, Mehmedowa hemde Gelin ýazywa degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew şanly senleriň dawarlandyrylýan ýylyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramçylygyny ýokary derejede geçirmek boýunça işenip taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Döwlet başçylaryny hatabat dinläp, Aşgabatyň gadymy şäherdigini, taryhyň dürli döwürlerini, paýtagtymyzyň ösüşine möhüm ähmiýet berilenini belledi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň baş şäheriniň hemme taraplaryň taýdaşykly ösüşi, onu adamlaryň bagtyar durmuş üçin ýerü şertleriň döredilmegi bilen baglanşyk meseleleri möhüm ähmiýet berilmeliler. Munyň özi şäheriň 140 ýyllyk toýunyň bellenýän günlerini, alınıp balýan taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsünedilmegine wajypdyr diýip milli liderimiz aýtdy. Şäheriň tutuş taryhynyň dowamyna arasaçylyga, awadançylyga üns berilipdir. Häzirki döwürde bu meselelere ýürüyen jogapkärçilikli toplumly inisiýasiýa çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz degişi ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäherine akbalyny baglan we şäheriň ösüşine münasip goşun şahsiýetleri döwlet derejesinde tarpalamak meseleleriniň wajypdygyny öňçekdi we bu wagtda birnäçe anyk taşyklar berdi. Tanrı Omarkaly'ye geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyjewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier şanly senlere beslenip gelen Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň dowamyna gurulýan dabaralaryň taýýarlyk işleri, töwda we hyzmatlar ulgamynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede guramak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier 2021-2022 okuw ýylyna 1-nji sinpa kabul ediljek mektep okuwçylaryna hormatly prezidentimiziň adynyň gowşuryljak notebooklaryň nusgalaryny görkezdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň sazyşly ösüşine kiçik we orta telekeçiň möhüm orun eýleýänini bellemek bilen bu düzümleriň işiniň netijelik häýaty eý bolmak oruny ýerur tagallalaryň edilmeligine ünsçekdi. Döwlet başçylarymyz ähli ýerlerde elektron sewdany guramak babatda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra döwlet başçylarymyz täze okuw ýylyna 1-nji sinpa kabul edilýän mektep okuwçylaryna beriljek notebooklaryň nusgalary bilen içgen tanışyp, olaryň häzirki zamanyň ösensizligine dol laýyk gelmeginiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy.
körpe nesillerin sanly goma bolan şuwatny artdyrmakda we burdaky ukyplaryny ösdürmekde mühim ähmiýeti bolan täze tehnologiýalaryň kämil derejede bolmagy hükmanlar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu babatda degişli ol başlara anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz sanly goma arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir can saglyk, maşgala awadançylygyny berkarar watanymyzyň gülläp etmek ugruna alyp barýan işlerini, üstünlikleri arzuw etdi. Indi bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň halkynyň adynan hem de hut öz adymdan siziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlyk wezipetine saýlanmaňyz münasibetli. Tüýsürekden gutdawlarym bu iň gowy arzuwlarym beýan edýän. Siziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlyk wezipetine bir agzdan saýlanmaňyz türkmen halkynyň size uly hormat goýýanlygynyň, dol gollaýanlygynyň hem de ynam bildirýändiginiň suwutnamasar. Siziň parasatly başdanlygyňyzda Türkmenistanyň döwlet ötüşiniň ýakly uğurlaryny täze tepkitleri ýetişekdigini inanýan. Men iki tarap bilen gatnaşyklaryň ösdürmegine ul üns berýän. Hem de siz bilen bilelikde Xitay-Türkmen strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň bähbidine täze derejä çykarma üçin tagalar etmäge taýýardyryn. Size ýokary döwlet wezipetini täze üstünlikler arzuw edýän. Dostlukly Türkmenistany awadançylyk we kuwat, onuň halkyna bolsa bagtyarlyk hem de ösüş arzuw edýän. Sizin pin Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyz Israil döwletiniň adynyň dünýäniň äkli musulmanlar üçin mukaddes orada münasibetli iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Goý bu mübarek ay hemmelere parahatçylyk we saglyk getirsin. Siziň alhydratyňyz size we Türkmenistan halkyna iň gowy arzuwlarymyzy kabul ediň. Reuven Rivlin, Israil döwletiniň prezidenti. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Jenap prezident, gadarly doganym. Mukaddes orada münasibetli siziň alhydratyňyza berk jan saglyk we bagyt. Dostlukly Türkmen halkyna bolsa geljekde de ösüş we awadançylyk bardaky. Iň gowy arzuwlarymyzy beýan etmek meni uly şadlyk duýgusyny öredýär. Goý beýik bir bar, biziň dileklerimizi we orada namazymyzy kabul etsin. Hem de mübarek orada aýny hemişe parahatçylykda we agzybirlikde garşylamak bagtyny içilsin. Pursatdan peýdalanyp, dogonluk halklarymyzyň bähbidine hyzmatdaşlyk we dostluk gatnaşyklaryny mundan beýlägem giňeltmäge üýtgewsiz taýýardygymyzy inandyrmak isleýän. Jenap prezident, gadarly doganym, size ýene bir gezek iň gowy arzuwlarymyzy beýan edýän hem de size çuňur hormat goýýanym mardaky inandyrmalarymy kabul ediň. Abdülmejid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Tunisiň halkynyň adynyň hem de hut öz adymdan siziň alhydratyňyza mukaddes orada münasibetli tüýsürekden arzuwlarymy iýermäge şatdyryn. Beýik bir bardan siziň alhydratyňyza hem de dogonluk Türkmen halkyna mukaddes orada aýny hemişe bagtyarlykda, awadançylykda hem de bolelilikde garşylamagy dilek edýän. Goý beýik Allah Taala ýurtlarymyzy hem de halklarymyzyň arasynda dogonlygy we hyzmatdaşlygy geljekde de ösdürmek boýunça umumy tagalarlarymyza medet bersin. Kais Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Mukaddes orada münasibetli iň gowy arzuwlarymy kabul ediň. Muhammed 6-njy, Marokkanyň padşasy. Yurdumyzyň ahal balkyn daşawy dilewap we marwulatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň 26 aprel sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollar kesgitlenli. Maslahatlara welayet, şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, welayet derejesindäki idary karhanlaryň ýolbaşlary we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini şunyň baş wezipeler hökmünde häsiýetlendirdiler.
gowa çekişini belirlenen möhletlerde tamamlamagyň hemde olary ýokary derejede ýygyk etmegiň yer alma, gök we bakça ýakynlaryň ekşini öz möhletine geçirmegiň, olaryň bol hasyl toplamagyny üpçün etmegiň, suw serişdelerinden netijeli peýdalanmagyň wezipeleri barada maksatlarda jekmejek görüňedildi. Şonuň ýaly akynlara ýygyk edilişiniň depkinlerini güýçlendirmegiň, Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watan ýylynyň galla oragyny ykçam taýýarlyk görmegiň, her bir işi ýürüýte meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmegiň möhümdigi bellenildi. Ýurdumyň gallaçylary her ýyly akynlardan bol hasyl almagyň kämil tejribesini topladylar. Bu asyrly däp, şu ýyly çylam mahsus bolmalar diýilip çykyşlardan ataldy. Bu mevsimi ýokary guramaçylyk derejesine geçirmäge şu günlerden aýratyn ykçam taýýarlyk görmek möhümdir. Her günleriň her bir pursatyny ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepilleri diýip maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar bellediler. Daşawat hemde Lewap welaýatlaryny şaly ikisini öz watyna geçirmek zerur dogda ortanak görüňler. Maslahatlarda öz beýany tapdy. Arkada prezidentimiň ýürüýte kararlaryna hemde owy özgertmelerine laýyklykda şany garaşdyrmanyň 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi göz öňüne tutulýan desgalarda işleriň anyp barlyşyna dogly seljerme berildi. Olar bellenlen möhletlerine ulanmaga berilmeliler. Hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapatlanmalylar. Şunda hiç bir iş ünsen düşürmelerler diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetilişi ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýilnamalaryň berji aýdyşy dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyş edenler milli liderimiň bu wagtda ähli şertleri dördüp berýänine üns çekdiler. Bu orta wezipeleri ünsünlikli ýerine ýetirmäge dogly mümkinçilik berýär. Welaýat häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan üstünmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça anyp barýan işlere, bilim, saglyk, goraş, medeniýet we sport ulgamlaryna işleriň gurulşyna, Mehriban akademiyanyň ozal beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilişine seljerme berildi. Hemde wezipeler kefiyetlendi. Maslahatlar adnyjylar hormatly prezidentimize alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Birleşmiş Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň halkara parahatçylyk we danışmak gelip ýylan etmek barada kararnamasy esasyny Global kompaniýasynyň şäklerini ýarasylanmagyň meselleri boýunça halkara maslahat geçirildi. Türkmenistanyň başlangyjy esasyny ýadro sinaglaryň hemme tarapdan gadagan edilmegi hakyndaky şertnama guramasy bilen bilelikde parahatçylygy, durnukly we howpsuzlygy üçin etmek, ýarasylanmak babatda halkara we sewit hyzmatdaşlygy berkitme atly halkara maslahat işçiňi bilen tapawutlandy. Söwköteşlikde Türkmen tarapynyň ýarasylanmagy we ýaratmalygy üçin etmek boýunça bilelikde köp taraply intihalalar işçiňleşdirmek meselesini halkara jemgyýetçiligiň öňünde durýan ilkinji wezipeliň bir hökümine garaýanyny ýatyly. Bu meselede Birleşmiş Milletler Guramasy we Birleşmiş Milletler Guramasynyň köp taraply ýarasylanmak hereketleriniň esasy orny eýleýänligi bellenildi. Sewit derejesinde bolsa Türkmenistan Merkezi Aziýada ýadro ýaraglardan erkin zowlagy döretmek bardak ýalaşygy mundan beýlegem ilerletmekde we ony iş ýüzüne durmuşa geçirmekde esasy orny eýleýänligini ýatyly. Maslahatyň marşyna ýarasylanmak boýunça işçiň pikir alşyldy. Yaraglara global gödegçilik ulgamynyň güýçlendirilmeginiň, ýarasylanmagyň we ýaýratmalygyň üçin edilmeginiň zerurlygy bellenildi. Gatnaşylar şeýle anlaşmak we özara düşünişmäge esaslanýan global we sewit derejelerine gepleşikleri we siýasy gatnaşyklar ilerletmeň ähmiýetini aýratyn üns çekdiler. Şunuň bilen malykda bu meselede halkara parahatçylyk we anlaşmak geliniň şäklerini Türkmenistanyň öňe sürýän köp taraply intihalarynyň aýratyn orny noktaly. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň başçylyk etmeginiň şäklerini bu guramanyň agda ýurtlarynyň deňiz derýa edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly 6-njy duşy geçirildi. Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň başçylyk etmegine geçirilen bu duşlukda degişli urlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek meseleleri aral maslahatlaşyldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe döwleti degişli bolmadyk telekeçilik ulgamy milli ykdysadytyň häzirki ösüşiniň ileri tutulýan urlarynyň birine urildi. Bu urda diýarymyzyň telekeçileri durly podoklarda netijeli işler alyp barmak bilen uly meşgul tatdymlar durmuşa geçirýärler. Şeýle kärhanlaryň birem Balkan welaýatynyň merkezi Balkan Awa şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Batlyk Adam hususy kärhanasy. Hormatly prezidentimiň telekeçilik ulgamyny östürmäge berýän ýygyny derlik hemaýat gollawlaryndan ruhlanan Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri Türkmenistan parahatçylygyny we ananşmagyň watany ýylynda da netijeli tähmet çekýärler. Kärhananyň bölümlerine oturulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta hüýmünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamany etlenen hemde jorap örji enjamlar häzirki wagtda netijeli işledilýär.
Hususi kärhananyň esasy bölümleriniň biri bolan ýüplük önümçiligi bölümini tähmet çeken hünärmenleriň tagallalary netijesinde her günde taslama kuwatlygyna laýyklykda 15 tona goly ýokary hili ýüplük taýýarlanýar. Ýüplük önümçiliginde sigmal hökümde zerur bolan pagtanyň ata watanymyzda östürilip ýetirilýändigem, bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny arzanatmagy hemde düşeňikligini ýokarlandyrmagy oňy täsirini ýetirýär. Kärhana Serdar etrafında 11.589 hektar yer bölünip berilmegi we onu gowçu ekmekliň ýoly goýulmagy bolsa, ýüplük öndürjüleriň işleriniň hasam ilerlemegine we öňde goýulan meýilnamalaryna agra bilen hötte gelmegine goşýan goşuntlary uludur. Kärhanada öndürilen ýüplükleriň hilini we berkligini anyklayan barlahana bölüm hereket edip, onu döwrap enzamlaryň ençemede oturdular. Bu husus kärhananyň ýüplük bölümünden başga da ýüplük boýaw bölümü hereket edýär. Bu boýaw bölümünde her günde dürli renklere boýalýan ýüplükleriň umumy möçberi 5 tonna goýulýar. Batlygada husus kärhanasynyň jorap örjü we tekin bölümlerinde de berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ruhuna laýyklykda işler alınıp barylýar. Ýokary hil ülümlerine laýyk gelýän daşar ýurt tekin enzamlary bilen işleýän jorap önümçiligi bölümini her günde 50.000 oguly dürli görnüşli jorap jüýtler taýýarlanýar. Bu husus kärhananyň öndürýän önümlerden hünärmenler ýokary baha berýärler. Olaryň döwrap önümlerini halka ýetirmek maksady bilen bu husus kärhananyň ýanyna ýürüýte dükany açylmagy we ol ýerde jorap önümleriniň 50 ýeter bahadan halka ýetirilmegi bolsa aýratyn gowandyrjydyr. Häzirki wagtda Türkmenistan paragatçylygyň we anynçmagyň watan ýylyny ýokary önümçilik görkezlerini beslemek maksat edilýän Balkan welaýatynyň Balkan Awa şäherindäki Batlygada husus kärhananyň hünärmenleri hatda tutanýary dähmet çekýärler. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni gün saýyn rawançlyklara beslenýän edi diýarmyzda arkadan prezidentimiziň tagalalarynyň ýetgider gollawlarynyň netijesini kiçi we orta telekeçilik ösdürmekle gönüktirilen işler anyk netijelerini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda adyk haritler bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolşulygynyň dördülmegine de özleriniň münasip goşundyny goşýarlar. Hususul goýum wekillerine berilýän ýygyder gollawdan kiçi we orta telekeçilik ösdürmek babatda milli liderimiziň taýyt tagalalaryndan ruhlanan Libap welaýatynyň hususiýetçileri hem ýurdumyzda bellenýän her bir toý bayramlary joşgunly dähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asylly däwe gurdular. Şeýle hususy önümçilikleriň hatarynda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Saýyt etrafyndaky Türkmen ýyldyzy hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhananyň iş hünärmenleri ýurdumyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenip geçiljek 2021-nji Türkmenistan paragatçylygyň we anynçmagyň watan ýylynda her bir önümçilik günni önemli dähmet üstünliklerine besleýärler. Döwrap önümçilikleriň hatarynda tanalýan hususy kärhanada esasan da müşterileriň tekliplerdir sargytlaryna laýyklykda 220 kW şeňli udak aralyklara elektrik toguny geçirji ulgamlary çekmek, 220 kW şeňli elektrik togu bilen gurnama işleri, 110 kW şeňli elektrotehnika enzamlaşdyrma degişli taslama işleri, 110 kW şeňli elektrik energiýasyny paýlaýjy we gödäwçilik enzamlarynyň synak işleri, elektrik enzamlaryny sazlamak işleri, 250 kW şeňli elektrik hereketlendirjileri, 2500 kW amper şeňli beketleri awatlamak işleri, magdan çykarylşynda we yer üstü önümçilik dehgalaryna gurulşy gurnama işleri, dürli ölçegdäki we galynlykdaky daşy örtülen hemde açyk görnüşli elektrik geçirjileri, demir we ton gurulşlary we metal önümler taýýarlamak, şonuň ýaly metallary netlenen barlahany hyzmatlary üstünlikli ýoly goýuldy. Tejribeli hünärmenleriň gatnaşmagynda ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin amatly bolan soň idara kärhanalardan şeýle-de şahsy taraplardan gelýän sargytlar ýygyderli artýar. Önümçilikde öten teknologiýalaryň netijeli ulanmagy işleriň talaba laýyk alınıp barylmagyna uly ýardam edýär. Türkmen ýyldyzy husus kärhanasynyň iş hünärmenleri kiçi we orta telekeçilik ösdürmekdäki aladalary maksatly tutumlar üçin milli liderimize çäksiz alkyşlaryny we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, hormat prezidentimiziň başçylygyny ýurdumyzda ykdysadytyň döwleti degişli däl ulgamyny ösdürmekligi aýratyn ünserliýär. Bolsa öňürleýän dürli görnüşli önümleriň mukdarynyň hasam artdyrylmagyna, aýratyn azyk bolşulygynyň dördülmegine mümkinçilik berýär. Daşowut welaýatyna da dürli önümler öndürýän hususy kärhananyň ençemeti bar. Olarda Türkmenistan paragatçylygyň anlaşmagyň watan ýylyna öndürleýän önümleriň görnüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokulanmagy üçin uly tagallar edilýär.
Daşy dolaytynyň telekeçileri ilaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybar üçün etmeklige öýleriniň münasip goşantlaryny oşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň häzirki günlerinde ekologiýa taýdan arasda halka el ýeterli bolan dürli görnüşli azyk önümlerinden doly. Muňa öýde ilatymyzyň toý taçaklarynyň bedegidir. Ýokary hili, talably azyk önümlerini öndürmekde welaýatyň görogly ýetrawyna hereket edýän Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Ýyllarym hususy kärhanasy Aýratyn tapawutlanýar. Kärhananyň hünärmenleri ilatyň ýokary hili çörek we süýjük önümleri bilen üçin edilmegine öýleriniň münasip goşantlaryny oşýarlar. Kärhanada öndürilen önümden ençime görnüşler bolup, olar ilat tarapyndan ýokary itlegi bilen alınýar. Ýyllarym hususy kärhanasy öýüniň işe başlan günlerinden bäri ilat aratyna meşhurlygy eýe bolup gelýär. Önümlüň ýokary hili öndürilmegine kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enzamlary doly mümkinçilik berýär. Öndürilen ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işini ustatlygynyň subutnamasydyr. Olar öýlerini bildirilýän anamyň aňyr ýany bilen hötdetinden gelip, kärhanada öndürilen ähli önümlüňem ýokary islega münasip bolmak üçin ihlasly dähmet çekýärler. Muňa öýde geljekde telekeçi hünärmenleriň dähmeti bilen öndürilen önümlüň görnüşleriniň we mukdarynyň has köpeljekdigini aýdyň görkezýär. Kärhananyň agdy berişgärleri ýurdumyzda netijeli işleme giň mümkinçilikleri we şertleri döretip beren hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hemem täze tepkitleri tarap ynamly barýarlar. Hormat ablar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 27 aprel saat 20-den 28 aprel saat 20-nji ýyl boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirag kulmatardan tildi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 13-18 gradus, gündüzine 25-30 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, gündüzden tildi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl. Gün orta gün orta taraplaryna bolsa 37 gradus şeýle ysy bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirag kulmatardan tildi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 14-19 gradus maýl. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirag kulmatardan tildi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 13-18 gradus maýl. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşowdy welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirag kulmatardan tildi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 14-19 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, gündüzden tildi sekundy 10-12 metre ýetýän şemal uksar. Howa gejesine 19-21 gradus, gündüzine 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 28-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan pastyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, basyla göräge inmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly şoň ödenli bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerleşler.